Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofonyny maksat Ataýew. Türkmen Wekiliýeti 6-njy noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasyna geçirilen ählimumy döwürleýin fiýiniň dowamyna Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça hasabat berdi. Ýygynyň dowamyna 80-den gowrak ýurdun wekiliýetleri bu ugurda öz belliklerini aýtdy we teklipnamalar bilen çykyş etdi. Türkmen resmiýetleri diňlenşikde özlerine berilen teklipnamalara jogap berdiler we soňky 5 ýylyň dowamyna adam hukuklary boýunça ýurtda ýerine ýetirilen işler barada hasabat bilen çykyş etdiler. Ozalky ýyllardan tapawutdurukda synçylara görä Türkmen wekiliýeti bu gezek türkmenleriň arasyna aýdylşýaly jüýje sanaşmaga has taýýarlykly gelene çalym edýär. Wekiliýetiň agdalary öz çykyşlaryny diňe öňünden kagyda ýazylan belliklerini okumak bilen çäklenmän eýsem özlerine berilen soraglara öz akymlaýyn dilden jogap bermäge, adam hukuklary babatyna ýurtda geçirileni gaýdylýan özgertmeleri erjerlik bilen nöwtamaga çalışdylar. 3 sagat töwereg dowam eden döwürleýin diňlenşigiň dowamyny Türkmenistanyň raýat we syýasy azatlyklaryň ýagdaýy, söz, pikir, beýan, metbuat, maglumat, hereket, din, wyjdan, ýygnanşmak azatlyklarynyň ýagdaýy, gender deňligi, durmuş ykdysady azatlyklar, raýatlaryň medeni hukuklary ýaly adam hukuklarynyň meseleleri seljerildi. Türkmen resmiýetleri hukuk kemsitmeleri bilen bagly gowazgylan käbir meseleleri we teklipnamalary açyk aýdyň düşündürüş bermäge çalışdy. Meselen pagtyçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýän Türkmen hökümetiniň wekiliýeti soňky aýlarda halkara zähmet guramasynyň missiýasynyň ýurda baryp görmegine ruhsat berilmegini salgylandy we olaryň saýlanan etraplarda pagta meýdanlaryna syň edenliklerini bu pudukda mejburi zähmetden peýdalanylmaýanlygyny aýtdy. Şeýle resmiýetler Türkmen türmelerindäki ýaramaz şertleri ret etdiler we daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistanaky wekiliýetleriniň agdalarynyň ýurdun käbir jeza çärelerini ýerine ýetiriş edaralarına baryp türme şertleri bilen hut özleriniň tanyş bolanlyklaryny, şeýle-de hasabat döwrüne adalatçynyň edarasynyň wekilleriniň ýurdun türmelerini onur çegedek sapar edip tutsaklaryň şertlerini ýakynan ýylanlyklaryny aýtdy. Türkmen resmiýetleri Türkmenistana zinanlara sürüjülük şahadatnamasynyň berilmezligi ýaly hukuk bozulmalaryna da düşündürüş berdiler. Ýygnakda başga da köp sany mesele gozgoldy. Gepleşigimiziň nobatdaky sany Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary geňeşine Türkmenistana bagyşlanan ählimumy döwürleýin fiýini gönükdirýär. Azatlyk Radiosu insan hukuklaryna bagyşlanan döwürleýin fiýine gozgulan meseleler barada geçen hepdeniň dowamyna birnäçe gezek habar berdi. Bellep geçişimiz ýaly ýygnakda 80-den gowrak ýurdun wekilleri Türkmenistan boýunça öz belliklerini aýtdylar we teklipnamalaryny hödürlediler. Gelin häzir ýygnakda käbir daşary ýurt döwletleriniň wekilleri tarapyndan gozgulan meseleleri we bellikleri ýene bir gezek göz aýlaly. Ýewropa Birleşiginiň agdaý ýurtlaryň ençemesi, Birleşen Ştatlary, Kanada we Britaniýaly günwatary ýurtlaryň wekiliýetleri Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly käbir ýagdaýlary alada beýan etdiler. Britaniýa halkara zähmet guramasynyň missiýasynyň Türkmenistanyň pagtyçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagyny esewan etmek üçin soňky aýlarda ýurda baryp görmegine ruhsat berilmegine hoşarlyk bildirdi. United Kingdom welcomes steps taken by Turkmenistan in recent months to allow entry to an international labour organisation mission to examine forced labour in the cotton harvest. Britaniýa wekiliýeti Türkmenistanyň pagty ýygyny möhümine mejburi zähmetden peýdalanylmagy boýunça belliklerini aýtdy we ýurtda zor bilen ýitirmetmeler, ýylatyň maglumat eriýetirliginiň çäklendirilmegi ýaly hukuk bozulmalary boýunça alydalaryny beýan etdi. Britaniýa mundan öňe Türkmenistana berilen teklipnamalaryň ençemesiniň ýerine ýetirilmänligini belläp, bu ýurda gynamalara garşy goşmaça tesbirnamany ratifikasiýa etmegi, mejburi zähmeti gadagyň edýän kanunçylyknamasyny kabul etmegi hemde maglumat eriýetirliginiň we ýygnanşmak adatlygynyň öňüni baglayan çäklendirmeleri aradan aýyrmagy teklip etdi. Many of the recommendations which Turkmenistan supported during the last UPR cycle, including those concerning the signature of the Rome Statute and the optional protocol to the Convention Against Torture, have not been carried out. Ählimumy döwürleýin fiýine çykyş eden abaşy wekili Türkmenistana ýylatyň maglumat eriýetirliginiň çäklendirilmegi boýunça alada beýan etdi. We remain concerned about limitations on the public's access to information. Şeýle-de Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň hökümetini raýatlaryň has giň maglumat eriýetirligini üpçün edilmegini gazanmak üçin hemde aýdymlygy we açaçanlygy artdyrmak tagyrlarynyň çäklerini garaşsyz media ferişteleriniň hemde raýat jemgyýetiniň öňündäki päsgelçilikleri aradan aýyrmagy teklip etdi. Abaşy Türkmenistana zor bilen ýitirmedilenleriň ählisi, şol sany türme möhleti tamamlanan adamlar barada olaryň maşgala agdalarynyň we adwokatlarynyň maglumat bermegi, garaşsyz barlykçylara ýurdun türme ulgamyna baryp görmäge ruhsat bermegi hemde ýurtda raýatlaryň hereketini çäklendirýän propiska ulgamyny aradan aýyrmagy teklip etdi. Fransiýa Türkmenistan 2022-nji ýylda geçirilen prezident saýlawlarynyň demokratiýanyň hiç ýyly ösüş alamatyny görkezmänligine gynanç beýan etdi. France
regrets that the 2022 presidential elections did not show any signs of progress in terms of democracy. Beýleki demokratik ýurtlaryň wekilleri bilen bir hatarda Fransuz wekili hem Türkmenistanyň raýatlaryň senzurasız internet bilen üpçün edilmegine we pagtaçylyk pudugyny mejbur zähmetden peýdalanylmazlygyna kepil geçilmegini teklip etdi. Şeýle-de Fransiýa Türkmenistany zor bilen ýitirmetmeler boýunça halkara konvensiýa hem de gynamalara garşy goşmaça tesbirnama goşulmaga çagyrdy. Germaniýa türkmen tutsakhanalarına yaramaz şertleri hem de söz beýan azatlygynyň, maglumat azatlygynyň we hereket azatlygynyň Türkmenistanaky ýagdaýyny arada beýan etdi. Kanadanyň wekili ýokarda agalan meseleler bilen bir hatarda azyk howpsuzlygynyň Türkmenistanaky ýagdaýyny arada beýan etdi. Additionally, Canada remains concerned with food security in Turkmenistan. The rise in the price of food, by shortages of subsidized food, and by government rationing of subsidized food. Günüwatar ýurtlarynyň tapawutlykda Russiýa, Iran we Hytaý ýaly awtoritar ýurtlaryň wekilleri ählimumy döwürleýin fiýiniň dowamyna Türkmenistana adam hukuklaryny ösdürmek ugruna gadanyny gaýdylýan özgertmeleri hoşarlyk beýan etdiler. Russiýa Türkmenistanyň adam hukuklary bilen bagly kanunçylyk gurallaryny güýçlendirmek tagyllaryny gutlady. Hytaý Türkmenistanyň adam hukuklaryny gorumak we goldamak boýunça alyp baran öňe gidişlik tagyllaryny hoşarlyk bildirdi. Russiýa we Hytaý esasan türkmen wekiliýetini halkyň durmuş ykdysady hal ýagdaýynyň gowlandyrylmagy ugruna birnäçe teklipnama hödürledi. Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa Institutunyň Demokratiýa we Adam hukuklary bölüminiň başlygy Şemşat Atajanowa ýygnakydylan teklipnamalary we belliklere jogap berip Türkmenistana gender deňligi, aýal gyýlaryň hukuklary, çağlaryň hukuklary, maýyplaryň hukuklary we iş mümkinçilikleri, inklusiv bilim we beýle kulgamlarda möhüm işleriň durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Ol Türkmenistana hereket edýän käbir halkara gurumlarynyň edaralary bilen degişli ugurlarda hyzmatdaşlyklaryň bilelikdäki tasamlaryň we okuw sapaklarynyň alınıp barylýanlygyny bellädi. Türkmen häkimetleri insan hukuklaryny şolsanly aýal gyýlaryň hukuklaryny depheremekde ýyllar boýu tankyd edilýär. Mälim bolşýaly hususan soňky ýyllarda Türkmenistan aýal gyýlaryň hukuklaryny kemsitmekde has giň tanaldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda aýal gyýlaryň hukuklary gender deňliginiň ýagdaýy barada ilgiderli habar berýärler. Atajanowa öz çykyşyna Türkmenistanyň maşgala zorlugy bilen bagly ýagdaýlara salgylanyp bu ugurda ýörüýtip barlyk işleriniň geçirilendigini hem de gender deňligi boýunça habarlyk kampaniýalarynyň alınıp barylýanyny aýtdy. Ýa-da geçen ýylyň awgustyna Türkmenistanyň hökümetiniň maliýe himayeti bilen hem de Birleşen Milletler Uramasının ilat gaznasynyň Ýewropa Birleşiginiň hem de Aşgabatdaky Britaniýa ilçihanasynyň goldawy bilen Türkmenistan maşgalalarda aýalyň durumy we saglygy at bilen hasabat çap edilipdi. A key issue we focused on was domestic violence in that study. Bu barlygy işinde maşgala zorlugy meselesine esasy üns görüntürildi. Maşgala zorlugy Türkmenistanyň Jinayet kodeksinde aýry başga öz başyna jinayet hökmünde girdilmeýär. Bu urda aýratyn öz başyna kanun ýokmuga garamazdan aýallara garşy zorlugyň öňüni almak üçin tagalla edilýär we Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň beýleki maddalary bu jinayeti öz içine alýar. Diýip Atajanowa aýtdy. Türkmen wekiliýetiniň agzasy Birleşen Milletler Uramasanyň Jenewadaky edarasynyň ýanyna Türkmenistanyň hemişelik wekili Atageldi Halcanow beýleki meseleler bilen bir hatarda Türkmenistanyň jeda çärelerini ýerine ýetirji edaralary bilen bagly teklipnamalara jogap berdi. Ol Türkmenistanyň öz türme ulgamyna şertleri gowlandyrmak ugruna halkara Gyzyl Haç komiteti we beýleki degişli edaralary bilen ýakyn hyzmatdaşlyk edýändigini aýtdy. Bir näçe daşary ýurt döwletleriniň wekiliýetleri öz teklipnamalaryna Türkmen hökümetini özüniň jeda çärelerini ýerine ýetirji edaralaryna garaşy barlykçylaryň baryp görmegine ruhsat bermäge çagyrdylar. Halcanow öz çykyşyna şeýle çagyrışlara jogap berdi we bu ugurda käbir seýrek maglumatlary paýlaşdy. Mälim bolşýal Türkmenistan insan hukuklary boýunça halkara hasabatlarda yaramaz türme şertleri, edenetlikli tutsag etmeler, tutsaglary adam kärçilik çemelişilmegi, zor bilen ýitirmetmeler ýaly gödök kemsitmeler boýunça tankyd edilýär. Halcanow Türkmenistanyň türme ulgamyna şertleri gowlandyrmak tagyllalarynyň çäklerini halkara Gyzyl Haç komiteti we beýleki edaralary bilen 10 ýyldan gowrak wagt bäri hyzmatdaşlyk edilýändigini 2011-nji ýylyň ýylyna halkara Gyzyl Haç komitetiniň Türkmenistanyň içeri işler ministrligine degişli bir düýdüş edarasynyň saglyk deskasyna saparynyň gurulmagyny aýtdy. Turkmenistan has been actively cooperating with the ICRC and other parties in this area for more than 10 years. Türkmenistan bu urda halkara Gyzyl Haç komiteti bilen we beýleki taraplar bilen 10 ýyldan gowrak wagt bäri işen hyzmatdaşlyk edýär. Eýem 2011-nji ýylyň iýul aýyna halkara Gyzyl Haç komitetiniň wekiliýeti Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň bir düzüş edarasynyň saglyk deskasyna baryp gördi we ol ýerde saklanýan adamlaryň tutsaglyk şertleri bilen tanyş boldy. 2012-nji ýylyň 7-nji aprelinde halkara Gyzyl Haç komitetiniň wekiliýeti
Ahmet Topori Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin ceza çarelerini yerine getirecek edaralarının birine aylanyp gördüğü şertler bilen tanıştı. Delegatlar şol ýerde keni guruluşy dowam edýän bir türmäniň guruluş meydançasyna da baryp gördüler. Construction in that period. These visits were one of the agreed stages of Turkmenistan's multilateral cooperation with the ICRC. Diýip Haljanov aýtdy. Ol bu saparlary Halkara Gyzyl Haç Komiteti bilen Türkmenistanyň arasyna ýola goýulan köpügürlü hyzmatdaşlygy misal görkezdi. Thus, on 15th of July 2023, at the request of number of diplomatic missions accredited in Turkmenistan, Şeýlelikde 2023-nji ýylyň 15-nji ýylyna Türkmenistanyň akkreditýerlenen bir näçe diplomatik missiýanyň taýsy boýunça Ahal welaýatynda ýerleşen bir döwlet edarasyna adaty sapar guruldy. Bu çara Britaniýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, Italiýanyň, Rumyniýanyň kendi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçikhanalarynyň şeýle-de Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň wekiliýetiniň ýol başçylary gatnaşdylar. Diplomatlary türme tutsaglygyna hökm edilen adamlaryň tutsaglyk şertleri bilen tanışmagy mümkinçilik töredildi. Bu tejribe 2024-nji ýylyň 1-nji ýarymyny mundan da beýlek dowam etdirler. Degişli kanun goraýjy edaralar düzeliş edarasyndaky tutsaglyk şertlerini barlap görmekler üçin, belki de ösdürmek üçin Halkara Gyzyl Haç Komitetini, Birleşen Milletler Romasynyň ösüş maksatnamasyny, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyny, Ýewropa Birleşigini hemde beýleki degişli halkara romalaryny çağırmagy meýilleşdirýär. Facility to examine and possibly improve the detention conditions. Diýip Haljanov aýtdy. Türkmenistanyň İçeri İşler Ministerliğiniň wekili Weliýew hem öz çykyşyna içeri işler idaralarynyň ygtyýarlygyna girýän käbir meseleler bilen bir hatarda Türkmenistanyň türme şertleri barada maglumat berdi. Hususan ol Türkmenistanyň türme ilatynyň çakdan aşy köpdigi barada maglumatlary ret edip şeýle beýanatlaryň näwerli çeşmeler tarapyndan ýaýradylyp megerem öz haýryna çapýan maksatlara gönükdirilendigini aýtdy. Concerning overcrowding of prisons, I wanted to provide facts refuting statements regarding prisons overcrowding. Türme ilatynyň çakdanasy köpdigi barada aýdylanda, men türmelerin ilatynyň çakdanasy köpdigi baradaky beýanatlary reddedip faktlary hudurlamak isleýärin. Birinjilik bilen, soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda bir näçe düzüldüş edarasyna gaýta tapar eden ilçileriň hem de halkara guramalarynyň wekilleriniň hasabatlaryna siraýlasak, şeýle esassız beýanatlar megerem tasdiklanylyp bilinmez. Ikinjilik bilen, bar bolan şeýle beýanatlar resmi däl we olar näweli çeşmeler tarapyndan ýaýradylýar. Biz olaryň Türkmenistan babatynda öz haýryna çapýan maksatlary gönükdirilendigini aradan aýyrman bilmeýäris. Unknown sources, the selfish goals of which in relation to Turkmenistan we cannot exclude. Diýip Türkmenistanyň İçeri İşler Ministerliğiniň wekili Birleşen Milletler Ugrumasynyň Ženewadaky edarasyna adam hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýyna gönükdirilen ýygnakda aýtdy. Weliýew Türkmenistana aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasynyň mahrum edilmegi bilen bagly ýagdaýlara da düşündürüş berdi. Onuň sözlerine görä bir döwür Türkmenistana köp sanly aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasy bolmazdan awtolog dolondurýanlygy anyklanypdyr we bu ýagdaý içeri işler idaralaryny derine geçirmäge, aýal gyzlaryň awtolog dolondurmak hukugyny bolsa wagtdaýyn çäklendirmäge ýetiripdir. Ýöne bu çärelerin ýa-da aýal gyzlara gaýtadan sürüjülük şahadatnamalar berilip başlanypdyr. Hasabat döwrüne ýagny 2018-2023-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň 9721 denan maşgarat sürüjülük şahadatnamasy berilipdir. As part of these measures, for a certain period of time, traffic police stop and carefully check female drivers. Bu çärelerin çäginde ýol polisiýasy belli bir wagt aralygynda denanlary taklap, olarda sürüjülük şahadatnamasynyň we sürüjüde bolmaly beýlik serişdeleriň bardygyny ýa ýokdugyny teresaplalyk bilen barlady. Bu olaryň jynsyna garamazdan amal edildi. Şunky gün barlyk dolu tamamlandy. Netijede denan sürüjüler uloglary dolondurýarlar. Today checks have been fully completed and accordingly female drivers are driving. Diýip İçeri İşler Ministerliğiniň wekili aýtdy. Adatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistan aýal gyzlaryň hukuklarynyň basgylanmagy, şol sanna olaryň häkimetler tarapyndan sürüjülük şahadatnamasynyň mahrum edilmegi barada ilgiderli habar berip gelýärler. Türkmen wekiliýeti media adatlygynyň internet adatlygyna, azlyklaryň hukuklarynyň, maýyplaryň hukuklaryna çelip başga da bir topar ugurda Türkmenistanyň ýerine getirilen işler barada hasabat berdiler.